Şol üç gyzdan hökman uzak durun. Birinji bilen, özüni sizden üstün görýän gyzlar. Bular size gatnaşyk eken sylamaz we bu sizin gatnaşyk gurmaňyza köp ziýan berer we dowamly oňuşyp bilmersiňiz. Ya elmedam özünikini dogry çek bolar. Ikinji bilen, sizden baý we pully gyzlar. Dogry bular bilen gatnaşarsyňyz, gurlaşarsyňyz, maşgala hem bolarsyňyz. Belli bir wagtdan soň ýanky eden etmişlerini, size eden kömeklerini diline alar we bu ýagdaý sizi gaty bir rahat eder. Soň ýene bir konflikt törap biler. Üçüncü, internet platformasyny özüni belli bir maksatsyz reklam edýänler. TikTok, Link, Imo tapawy ýok. Bu gyzlarlaram belli bir wagt oňuşmagy mümkin, ýöne wagtyň geçmegi bilen kän dawa bolar, sebäbi olan hyrydarlary köp bolýar. Siz o zat çematyny köp dur geçersiňiz. Uzak durun.